Guli Tekayeva'nın 26 mayda Facebook'ta çap eden yüzlenmesini size yetirýär. Moskwa şäheriniň Sakharova şäherçesiniň migrasiýa merkezine barıp görenimden soň tonç, agry we umytsızlyk duýgusy entägem geçenok. Moskwanyň medeniýet jemgyýetiniň wekiliýeti men raýatlarynyň saklanýan izolasiýa bölümine barıp gördi. Olaryň käbiri migrasiýanyň kanunlaryny bozandygy üçin 2 ýyldan bäri saklanyp otyr. Uçuş gatnawlarynyň ýoklugy sebäpli ol ýerden çykmak hukugundan mahrum boldular. Izolasiýa bölüminiň türmeden hiç hili tapagy ýok. Tutsaglaryň saklanyş şertleri türme tutsaglygy bilen bir meňzeş. Öz başta hereket etmek kadagan. Diňe 3 günden bir gezek düýme telefonlaryny ulanmagy ruhsat berilýär we gezelenç etme hakkı günde 2 sagatdan ibarat. Olaryň günäsi näme? Näme üçin bu adamlar beýle agyr cezalandyrylýar? Näme üçin bu adamlar türkmen häkimetleriniň biperwaýlygy üçin ejer çekýärler? Göktepe galasynyň gorokçylaryny rehimdarlyk duýgusynyň ýoklugy üçin meni henizem kemsi diýenler maňa jogap bersinler. Men geçmişe ýapşamak sebäbi häzirki döwürde hem edil şonuň ýaly kynçylyklary görgüler görýärin. Geçmişiň häzirki muşdaklary cezalandyrjy hökmünde çykyş edýärler. Ine şu faktlar Türkmenistanyň häzirki wagtda bar bolup bilişiniň aýdyň subutnamasydyr. Öz halkyny ýok edýärler. Biperwaýlyk, hereketsizlik we adamlaryň problemalaryna äsgermezlik häsiýetleri bilen. Diňe bir sebäbe görä türmede oturan bu bedbaht ýigitleriň eneleri, uyalary, aýallary, ozal giren vizalary gutarandan soň ekspert uçuşlarynyň ýoklugy sebäpli Russiýa Federasiýasynyň wagtynda çykyp bilmeýändikleri üçin aglaýarlar. Sebäbi serhetler ýapyldy. Tutsaghananyň çägine girip umytsyz, agyrdan we görgülerden dolu gözlerine seredip Türkmen ilçihanasy tarapyndan nähili kemsillendigini gördüm. 2 ýylyň içinde bir gezegem ilçihanadan ýekeje de adam gelmedi. Hatta adamlaryň saglygy we ýagdaýy barada gyzyklanmady. 77 sany türkmeniň ekstradisiýa edilmegi haýyşy bilen Türkmen ilçihanasyna izigiderli hat ýazýan inspektor Irina Ivanovna Yeskina köp sag bolsun aýdýaryn. Watana dolanmak şahadatnamasy resminama laýyklykda sud işgärleri Türkmenistan raýatlaryny eli gandally ýagdaýda howa menziline eltip ilçihananyň wekiline tawşyryp bilerler. 2 ýyldan bäri Türkmen ilçihanasy ýekeje hatada jogap bermedi. Diňe bir gezek Russiýa Federasiýasynyň içeri işler ministrligi tarapyndan duýduruş berilendigi üçin ýagdaýyndan umytsızlyk sebäpli 2 gezek öz janyna kast etmäge synanyşyn bir ýigidi mejburi ýagdaýda alyp gitdiler. Görüp otursak Täjikistanyň, Özbegistanyň we Kyrgyzstanyň ilçihanalarynyň wekilleri Oraza bayramına gelipdirler. Raýatlaryna iýip içeri ýaly zatlar getiripdirler we çay içme çäresini gurnadylar. Beýle çäreler ýygy-ýygydan geçirilýär. Diňe türkmenlere gezek gelende hemme zat gaty erwet. Hiç kim olaryň ýanyna gelenok, hiç kim olaryň ýagdaýyna düşünenok, hiç kim hiç zat getirenok. Bu nädip beýle bolup biler? Post ýazylarmy Russiýa Federasiýasynyň çäginde ýerleşen Türkmenistanyň ilçihanasynyň işgärleri okaýandygyny bilýärin. Men size ýüzlenýärin. Aşgabatyň ruhsaty bolmazdan ýekeje adam hem ädip bilmejekdiňizi düşünýärin we hakykat hökmünde kabul edýärin. Emma sorak düýünden başga adamçylykda siz hakykatdan hem gaty biperwaý bolup vatandaşlaryňyza sowgat bilen gelip bilmeýän adamlar ýaly ýykyldyňyzmy? Oturuň, olar bilen çay için, gürleşin, umyt berin. Siz hem şolar ýaly adamlar, çağalaryňyz we garyndaşlaryňyz bar. Olaryň hem şeýle ýagdaýa düşüp biljekdigini biraz göz öňüne getirin. Halkyňyza beýle garaýşyňyz bilen edaraňyzyň aňyrsynda gizlenip, aldawçylar tarapyndan boşadylmagy üçin 60 000 70 000 rubl aralygynda talap etýändiklerine nähili garaýarsyňyz. Tutsagana gözekçileriniň öňünde ilkinji gezek türkmendigimden utandym. İlkinji gezek şeýle boldy. Beýle duýgu meniň kalbymda hiç wagt bolup geçmändi. Ýanymyz bilen alyp baran süýjülerimize seredip, men azadyk şu süýjüden dadyp bilerimmi diýip soraýan ýigidiň sudury entägem göz öňümden gidenok. Biz ýanymyz bilen süýjüdir kökü, hakadylan çöre, kofe, sabun, şampun, diş şotkalaryny getirdi. Kofeýany görüp ýigitler oňa tarap şeýle bir okturuldy. Gynansak da olaryň hal ýagdaýyndan bihawardygymyz üçin diňe birçe paket kofe alaýypdyrys. Men göz ýaşlarymyzy ordan saklap durdum. Onsuz da kyn günde oturan vatandaşlarymyza hasam lap keç etmek islemedim. Daşary çykandan soň olaryň göz gyny ýagdaýyna çydaman agladym.
Türmeden kän bir tapawudy bolmadyk. İzolasiýa otagyndan çalt çykmagyna umid bermäne, ruhlandyrmana synanyşdyk. Men watandaşlarymyň bugüne düşmegine utanç we uly maskaraçylyk diýip hasaplaýaryn. Has dolu tekst yüzlenmäni Gulya Tekaýewaň Facebook web sahypasyndan tapyp bilersiňiz.